Soňky döwürlerde Türkmenistanyň resmi media we medeniýet serişdelerine sanly ulgamlar barada ýygy-ýygydan gurrun edilýär. Olaryň arasynda täze tehnologiýalar, innovasiýa, tilsimat, akylly tehnologiýa altylar ýygyda ulanýar. Wagtal olaryň arasynda emel aň sözüne duş gelse bolýar. Emel aň näme? Sadalaşdyryp aýdylan emel aň adam ýaly işlemegi, pikir ýöretmegi niýetlenen aňly maşinlar işläp düzmek mümkinçiliklerini öwrenýän kompýuter ilminiň bir ugrudyr. Maglumatlara görä emel aňyň ingliz dilinäki ekwivalenti bolan Artificial Intelligence sözüni ilkinji bolup 1955-nji ýylda Amerikalı alim John McCarthy dolanşaw girdi. McCarthy kompýuter ilmine goşandy bilen hususan ýörüýti kompýuter programma dilini kämilleşdirmegi bilen tanaldy. Emel aň bilen işleýän häzirki zaman tehnologiýa önümleri barada aýdylan, meselem Apple kompaniýasynyň öndürýän iPhone telefonlaryna Siri tilsimi bar. Siri adamyň sesini tanaýar, oňa programmalanan esasda jogap gaýtarmagy ukyply. Ýa-da Android ulgamyny işleýän akylly telefonlardaky Google Assistant hem muňa mysal bermek bolar. Bu programmada adamyň sesini tanaýar, oňa çäkli görnüşde jogap gaýtarmagy ukyplydyr. Ýa-da bolmasa haýsydyr bir kompýuter ulanjysy internet browseryna gyzyklanýan temalaryna değişli saytlara girenden soň Facebook'da şol temalara uğurdaş reklamalara ýa-da tekliplere ýygy-ýygydan duşup başlaýar. Bu ýagdaýa Facebook'un emel aň arkaly işleýän algoritmlary bilen düşünmek bolar. Täze tehnologiýalar boýunça hünärmenler emel aňa geljekde dörediljek sylsyrymly işler etmäge ukyply robotlaryň hamir maýat hökmüne baha berýärler.